Assalamu alaikum illeşler, vatandaşlar. Anlatmatın gıdaya darlanı sağaman işlep görsünüz mü? Ben şu videonu yazmamın asıl sebebi biz Belarusya'da okuyan studentler haram hükümetin elinden gatervet götönüyor. Ben şu yerde haram hükümete yüzlenesim geliyor. Näme üçin bizim en atalarımızın tölen pullary 3 ay mundan öňkü tölünden pullar edil. Şu adam, şuun kunem gelen ok, gelip yeten ok. Bizim üniversitetlerimizde. Biz näme üçin biz kötönmeli? Näme üçin? Pasosta jaň etsek, pasosta jaňymyzy alanok. İşiginden varsak işigimize salanok, işiginden salanok. Biz kime derdimiz aytmaly, kime näme etmeli? Entek bu bank işgärleriniň edýän işleri var, bu edýän işleri bizim en atalarymyzy diňe kösemek. Ol banka var, maňa var, Aşgabatda var, eýlek var, Aşgabatda baranlaryň adama öz welaýatyny çözmelilik ýerine uğradýarlar. Sizin entek bank işgärler pikir etmeň, bar studentler sizden şeýle diýişini gyjap oturanlar. Bir sagaman şu ýollar açylsyn, şu ýollar açylsyn. Ýollar açylandan soň entek watanymyzda görüşür. Sizin bu eden etdelikleriniz hiç geli başyna goýmaz. Biz bu zatlary şunça aýtmajak bolduk, şunça çykmajak bolduk, ýöne çykmana mejbur etdiňiz. Sebebi näme üçin? Sebebi uje 4 ýyl okuduk, 4 ýyl okalmyz biderek boldy. Näme üçin? Enam atamyz aňardan 3 ay mundan öň tölenli Daýhan bankdan geçirdiler. Emma şuun kunem biziň üniversitetimizde pul gelen ok. Ana şoň üçin bizi 4 ýylmyz biderek edip açyslan ýedi oturýarlar. Hani muny görýän hökümet, nirde sen hakykatdan hem hökümet sen baý bolsaň, näme üçin şu zatlara seredeňiz ok? Telewizorlarda da mä çykyş edip aýdýaňyz, men esasy aladam ýaşlar. Ýaşlaryň o bilimli, ilmli bolmagy üçin hemme zat ýetjek diýäňiz. Hani edilýän zatlar. Biz şunça çykyş etmejek bolduk, şunça bor hökümetdir diýdik. Ýöne inni bolly, siziň kimligiňizi has aňarsy bilen göz ýetirdik. Inni diňe ýeke tak ýol galy olam nisip bolsa, Allah ýollardy, ýollar açylsyn, ýollar açylan soň bärden barýanlar gahar gazap bolar studentler. Şul problemamyzy siz çözmäň, oturuň, enemiz atamyzy ondan oňa algadyň, yalan ýaşyryk sözleňiz bilen ekleň, ýöne bu zatlar nemäň ýynnamlygy saman keppäçenli diýýänler. Edersiňiz ýöne ýollar açylyp bir ýurduň içine baraly. Diňe men okuyan şäherim däl, bütün Belarusia şu ýagdaýda. Kime jaň etsen, kime sorasaň, hemmesem şu ýagdaýda. Bizi prosto tak taşladyňyz, zyňdyňyz. Bu zatlaryňa hasap bermeli unu bolar. Biz şunça dama çykyş etmälidik, ýöne inni çykyş etmesek, inni boljak iş bolandan soň biz açylan etdiler. Açylan ýedi oturýarlar. Näme üçin? Olara düşünürip bolanok. Olara bariýat görkezýär, çeýge çenni bar. Kiminki aprelyň başyna geçirilen, kiminki martyň başyna geçirilen, ýöne biziň pulumuz şuun kune çenni gelen ok. Näme üçin gelen ok? Gelliler, kimdenki gelli? Kimde 35 milyon pul berdi ziyatka. Haçana çenni biz ziyatka berip ne bilenmedi ettirmeli. Banka ödeyişini ettirmeli. Bank näme üçin ödeyişini edibilen ok? Sizin tak Aşgabatdaky şahatlyk, Aşgabatda